Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýola düşdüler. Enemiz hezreti Aişa görüm görýär ol geçen hepde gürrüň geçdi. Hazreti Abu Bekr Syddygyň bir çagasy bolýar ol geçen hepde geçdi. Tä bir daglyk daşlyk ýerde o taýyň adyna Arj Arj diýilýär indi bir mantagaň ady daşda hamana Bir depele, derele, çölde masanda baryp durdy diýen ýanak. Arj diýen ýerde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam uly sahabalary bilen şo tada düşýärler. Bütin taryhda sebit bolan gürrüň, üstünden geçmäýin, teberrik Resulullah janyň derman gürrüň hyzmatyňyza ýetireýin. We kanat zamiletuhu sallallahu aleýhi we sellem we zamiletus-siddik wahideten we kanat ma'a gulamin li Abi Bekrin-es-Siddik razyýallahu anh. Bir nahar wagt ýa sobhana ertirlik wagt bolmaly, haýsy biri bolsa-da bir ajygyp, suwsap düşülipdir. Hazreti Abu Bekr Sytdyk bilen Hazreti Resuly Ekremiň-de, aleýhissalatu wessalam, iýip-içgi goşlary ikisiniňki bir düýedemiş. Hamana bir ýerik gonsalar, bir ýerik düşseler, bir düýeden goşlaryny düşürip, iýip-içgilerini bir saçakda iýmeli-dä. Ýoldaş-da. Oňa bi Abu Bekr Sytdygyň diýesinde iýip-içgiler bir diýede boldy-da, bir-de bir ýaşajyk oglan şony, şo diýäni kowup getirýänmiş. Oňam oturypdyr Hak Resulullah aleýhissalam we Hezreti Abu Bekr-de gapdalynda şo oglany gözleşip durlar, ýaşajyk oglany. Indi zahyren On dört-on bäş ýaşynda ondan ulakan däl bir oglanyň hadym ýa hezreti Ebu Bekr Sytdygyň oglunyň biri. Zahyren taryhlaň aýdyşynda bir hadem hademleň biri bolmaly. Umyý gelmändir bu oglan Ebu Bekr Sytdyk ýokaryk galypdyr görse oglan gelýär ýanyna diýe ýokmyş. Fekale Sytdyk razyýallahu anh eýnel bair? Fekale azlaltuhu el bariha. Hany diýe diýipdir. Üstünde goş bolmaly, iýip-içgi bolmaly, Hak Resulullah aleýhissalam gözleşip du içerileri bilen bile. Ebu Bekr Siddik ol oglandan sorapdyr, hany goş diýipdir, diýe. Onda ol oglan aýtdyr, men ony öten agşam ýitirdim diýipdir, diýen tapamak diýipdir. Hem Ebu Bekr Siddik hem narahat bolupdyr, hem gahary gelipdir. Bairun wahid tuzilluhu Birje diýeni ýitirmelimi diýipdir. Hi bir diýen ýitirilýärmi diýipdir. Bir özüň bir diýedämi näme diýipdir. Oňam aňyrrak çekip ony birki gaýtar çalypdyr Ebu Bekr Siddik. Hi bir diýemi diýip. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýetebessem we ýekul, Unzuru ila hazal muhrim ma ýasna. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gülküsi tutup, E, bil adamy gözläň diýipdir, Ebu Bekr Siddiga aýtýar. Özi yhramyň içinde ýene gaharlanyp birini gystap ber diýipdir. Gülüp şu kefe aýtdy we Pygamberimiz başga hiç zat diýmedi diýýär. Eý jemagatlar, ulamalar näme diýýär? Pygambarymyzyň şy eden işinden belli bolýa, bir adam haja barýan bolsa, özi-de yhramda bolsa, bir çagak edep berip gyssasa işgäli ýokmuşdyk. Eger işgäli bar bolsa, Häý Abu Bekr Syddyk beýtme diýerdi diýe. Ajyp mesele çykarýa-ha ulamalar. Ol oglanjygy Ebu Bekr Sytdyk gyssap birki gaýtar çalypdyr-da, ol gerek zat bolansoň pygamberimiz zat diýmändir, edep bermek käde gyssamak gerekmişdik-de. Bir bir düýede ýitirilýärmi diýip birki gaýtar çalypdyr, oň pygamberimiz zat gülüpdir. Muny gözläň diýipdir, özi haja barýar diýipdir, ýene-de diýipdir, oglanjygy gyssap otyr diýipdir. Beýtme diýmänsiň, haja barýan adam bir birine edep berip gyssasa işgäli ýokmuşdyr. Hulasa, indi Ebu Bekr Sytdyga narahatçylykda saçak ýazmalylar. Oňa çeli Welemma belaga ala Fuzaletel Eslemi enne zamiletel Nebi sallallahu aleýhi we sellem zallet hamalu jefneten min haýs hatta wada'uha beýne ýedeýhi sallallahu aleýhi we sellem fekale sallallahu aleýhi we sellem hellumma ýa Eba Bekr fekad jaa Allahu teala bi gazain atýeb Oňa bir taýfa, näçe taýfa-da üýşüp araplar barýar. Eşidipdirler, Hak Resulullahyň düýesi ýitipdir, iýip-içgi goş ýüklenýän düýesi. Oňam derrew bir ulakan çanak, ulakan gap gazadan, nahardan dolduryp, Hak Resulullah aleýhissalamyň öňünde goýupdyrlar. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Eý, Abu Bekr diýipdir, gel, bolar kyssap durma diýipdir, gowy nahar geldi oň ýerine diýipdir, gel bäý bolaryny diýipdir. Eý, Aba Bekr diýipdir, Hewwin aleýke, bite gaharlanyp durma diýipdir, bolar indi diýipdir. Şu oglan-da, Harisan ala alla ýuzille baýruhu, şo-da ýitireýin diýip duran agahyn diýipdir. Aý, oglan-da diýipdir, aňry-bärik oýnaýança, güýmenýänçä düýäni ýitiripdir, indi bolar diýipdir. Allah Tagala gowy nahar kökledi, gel şundan iýeris diýipdir. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam içerileri bilen bile, ýanyndaky ýoldaşlary şo taýda, şo saçagyň başynda bile üýşüp iýýärleri, şu gazadan gowy doýup çekinenlerinden soňra Hazreti Safwan ibn Muattal razyýallahu anh Hak Resulullahyň diýesini tapyp getiripdir. We kana ala saqatin nas, Safwan diýen adam mydam işişimişdikde. Bir kerwen gonandan soňram yza galyp, näme bar, näme ýok, kimiň zady galdy, kimiň zady galmady diýip, mydam şoňa zähmet çekýärmişdik. Berekella Hazreti Safwan! Mydam kerwen gidenden soňram Pygambarymyzyň sahabalary özi jeň meýdanlara gitsin, musafyrata gitsinle, Hazreti Safwan mydam yza galyp, biriniň bir zady galan nädir-a, gaçan nädir-a diýip, Ýagşy şu töweregi gözläp, soňram ýeke özi mydam yzlaryndan gitýänmişdi. Ol Pygamberimiziň Hak Resulullahyň diýesini tapyp, getirip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň şol düýeleri, goşlary gonan ýerine şo ta düýäni çökdüripdir. Oňam oňa çeli We jaa Sa'd ibn Ubada we ibnuhu Kaýs radyýallahu anhuma we ma'ahuma zamilatun tahmilu zadan. Berekella! Oňa çeli Hazreti Sa'd ibn Ubada Diýesi goşdan doly, iýip-içgiden doly, bu mahalky gazala ýaly basym fasyt bolýan zat-da däl-de, olaň bejerýän gazalary. Hurma bar, hurma, gatygyň süzmesi, sary ýag garyp bişirilýän gaza, köplerçe şol iýilýär araplarda we Hak Resulullah aleýhissalamyň zamanynda. Hurma, sary ýag, Gurt, keşk, süzme goşugly gaza bişirilýänmiş. Benraty fast bolmaýan gazalardan. Hulasa, Sa'd ibn Ubada bir sahaba bir düýe goşdan iýip-içgiden doly mübärek Resulullahyň huzuryna gelip, Ýa Resulallah, biz eşitdik, seň düýäň üstüniň goşy bilen bile iýip-içgi ýükleýän düýäň ýitdi diýip, şu düýäni sen alaga diýipdir, üstüniň goşy bilen bile seňki bolsun diýipdir. Kim şuny getiren adam? Hazreti Sa'd ibn Ubade. Tagryban Pygambarymyzyň ýaşaýşyny başlap, Üç-dört ýylyň içinde şu sahabany bir açyk aýdylmapdy. Kim? Hazreti Sa'd ibn Ubade. Kim? Hazreti Sa'd ibn Ubade. Tagryban Pygambarymyzyň öýüne bişirilip Bişirilip bir tabak nahar barýada bir çanak nahar, tagryban Medine-i Münewwerede iň kän Pygambarymyzyň öýüne çanak bişirip nahar iberen sahaba şu sahabada. Günde günaşa bir çorba çanak dolduryp Pygambarymyzyň öýüne Medine-i Münewwerä gelen günlerinde dagy günde iberýänmişdi. Hazreti Sa'd ibn Ubada. Ata-baba gaýratly sahabam, sahy sahabamyşdyklar. Medine-i Münewwereli sahaba bi. Mekgeli däl, bi Medine-i Münewwereli. Min duaihi radiyallahu anh, Allahümme rzuqni malen fela tasluhul fialu illa bil mal. Şu gürrüňiň üstüni bireme açyklaýlyň Hazreti Sa'd ibn Ubadaň gaýratynyň hormatyna. Näme etdi Pygambarymyzyň huzuryna? Düýäň şo durşuny getiripdir, üstüniň goşy bilen bile. O düýe ýitdi, pikriň harap etme, ýa Resulullah diýipdir. Şuň goşy tekmil saňa bolar, içerleň menen bile diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Eý Sa'd ibn Ubada, düýämiz tapyldy, Hudaý seň malyňa bereket bersin diýipdir. Düýäň azlegi-da tapyldy öz düýämiz diýipdir. Eý jemagatlar, eý ýaş oglanlar! Eý indi ösüp barýan jawan oglanlar! Sa'd ibn Ubadaň bir haýyr-dogasy bar, bütin taryhda sebtde. Siýer-i A'lamun Nubala, El-Istiab, El-Isabe bir maruf taryhlardan üçüsini gözledim, üçüsinde-de şu dogasy barmyş-da. Sa'd ibn Ubada doga etýänmiş. Hudaýa meň malym kän bolsun, malym menen mydam gaýrat edeýin diýenmiş. Hudaýa meň malym kän bolsun, malyň bolanda gowy gaýrat etip bolýa diýenmiş. Näme gaýrat etýänmiş? Käde Pygamberimiziň mesjidinde Ähli Suffa diýilýändir bir garyp sahabalar ýatýandyr. Olar ylym öwrenýär, birde jeňe mydam teýýarmyşdykly. Hüjrelerdäki mollalar ýaly-la. Oňam käde zyr iýmäge bile zat tapmaýanmyşlar-da. Oňam Pygambarymyz aýtýanmyşdyk, Her kim güýji ýetdiginden şulardan öýüne äkitsin diýenmişdik. Her sahaba aýtýanmyşdyk, Ikiňiz meň yzyma gaýdyň. Ikiňiz meň yzyma gaýdyň. Üç nefer meň yzyma gaýtsyn. Her sahaba öýüne äkitýär-de, Hezreti Sa'd ibn Ubada diýýän näme diýýärmişdik? 80 nefer meň yzyma düşüp gaýtsyn diýýärmişdik. Beýle gaýratly adammyş. Kana yuaşşi kulle leýletin semanine min ehli suffa. Pygambaryň mesjidinde ýatan sahabalardan Pygambarymyz her haçan her kim öýüne äkitsin diýende 80 nefer meň yzyma düşüp gaýtsyn diýen sahabamyşdyk. Gaýrat barmyşdyk-ha bendede. Mal känmişdik däl, gaýrat känmişdik. Gaýrat känmişdik. Gaýrat känmişdik. 80 nefer meň yzyma düşüp gaýtsyn diýen sahaba. Ýaňda gözde Pygambarymyzyň diýesi ýitdi diýende näme etipdir? Şu diýäň şo durşuny eltip berapdyr üstüniň goşy bilen bile. O bende doga edýänmiş, Hudaýa meň malym kän bolsun, teberrik okyp beräýin, Allahumma rzuqni malan fela tasluhul fial illa bil mal. Hudaýa meň malym kän bolsun, malym kän bolanda gaýratym kän bolýar diýýänmiş. Malym kän bolanda gaýratym kän bolýar diýýänmiş. Namart peýda tapsa göňlün dar eýlär diýip Magtymguly şahyryň gowy goşgusy bardyr. Namart adam pul tapdygyça ýüregi darykýar-da. Eý, bihabar bolamasyn, muny birine bermeli bolamaýyn, garyp-gasar gözlemeli bolamaýyn diýip öz-özi öýünde darykýan bolmaly. Namart peýda tapsa göňlün dar eýlär diýip. Namart peýda tapsa, göňlüni dar eýlär diýýär. Öz-özi gyssanyp, hemme kişi görajak ýaly puluny öz-özi basyryp ýygnanyp, darykýan bolmaly. Emma gaýratly adam gaýraty artýan bolmaly. Eý, Sa'di aleýhir-rahme näme diýýär? Horende ki heýreş beraýet zedast, Horende ki heýreş beraýet ze dest, Beh ez saimud-dehri dunýa perest. Bir adamlar bardyr diýipdir. Özi gönenip iýip-içýä, höwre garyp-gasar-da gözleýä. Ýöne nefil araza tutmaýa. Näme diýdi? Horende ki heýreş beraýet ze dest, Beh, es-saimu-d-dehri dunýa perest. Bir adamlar bardyr, nefil araza tutýan nädirle diýipdir. Höwre sopana nahar-şam iýejendir diýipdir. Garyp-gasar-da gözleýgendir. Kyýamat görersiňiz, şol adamlaryň derejesi kän ulakandyr, mydam araza tutup hiç kime ýagşylyk ýetirmeýänden diýipdir. Keramet jawanmerdiýu nandehist. Makalaty bihude tebli tohist. Mertlik Hudaýyň ýanynda çyn mertlik çyn garyp-gasar gözlemekdir diýipdir. Ýöne gürläp harlanyň ulakan dümmek uran ýaly düň düň näme peýdasy bar ýöne boş kelle-de ýöne gürlemeden peýda ýok diýipdir. Ýöne gürlemeden peýda ýok diýipdir. Ýöne gürleme iki tüýsli bolýa-da, men açyk aýdaýyn-da. Bir gürleme bolýa, hamana, işi ahun, molla, metjit, Kuran, din, şu zatlara zol aýyp tapýa. Özi-de adama haýryny ýetirenok. Sen aýp tapýan bolsa şol adam ýortsun-da ile, halkyň toýuny tabaklaşsyn, halk aýrylan adamyň gabryny gazyşsyn, garyp-gasara kömek etsin. Men ýanak boluň diýip orta çykamaly-da, çykmadan-da bizar güni bar, adam-da gapysyny kakmaly-dä-da. Makalaty bihude teble tuhi diýerler şuda. Kiplände hemme kişiden aýp tapýa. Özüde hiç kime hiç zat haýyr ýetirmeliläden. Bula bir şeý diýdigi ýene bir manasy-da bar. Bir adam bolýa hamana göreňde dinine gaýym. Pirine biri bir zat diýasa, sofsyna biri bir zat diýasa, şoň guruhyna-da biri bir zat diýasa öldürajak. Doganyna garyp bir tümen bermeliläden-da. Dindarlyk diýilmez muňa. Dindarlyk diýilmez muňa. Din tutmak diýilmez muňa. Gaýta aýdaýyn. Iki tüýsli makalaty bihude täbli tuhist ba. Ýöne gürlemäni bilýä-da. Pirine biri bir zat diýýäsa, sofsyna biri bir zat diýýäsa, ýa şoň guruhyna-da bir at dakasa ba, öldürajak, hamana dinine gaýym kökezjek bolýa özüni. Doganjygy-da garyp-da, bir tümen berjekgädin, heniz-de bir tümen kömek edenak-da, hiç kime. Bizar güni barda kömek diýilse. Bärde-de dinine gaýymsyrap, höwri taassubysyrap gezipbe. Hudaýyň ýanynda dindarlyk diýilýän däldir oňa. Keramet jawanmerdi ýunan dehist. Diniň hemme şobalaryna gaýym durmalydyr. Diniň hemme şahalaryna gaýym durmalydyr. Çyn mert dinine gaýym durýan, dinine täsip etýän, pirine täsip etsin, sofsyna täsip etsin, guruhyna täsip etsin, Garyp-gasar gözlemede, ýetimiň gözüni sübürmede, är-heleý oňuşmaýanyň arasyny dogrulamada-da mert bolsun. Fakat öz güruhyna mert bolmasyn. Beherhal, Hazreti Sa'd ibn Ubada gaýratly sahabamyşdy. Her sahaba öýüne iki nefer, üç nefer alyp gidende, 80 nefer meň öýüme gitsin diýenmişdi. Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sa'd ibn Ubadaň öýüne barypdyr. Essalamu aleýkum we rahmetullah diýipdir. Öýüne, haýýadyna, olar bir giň haýýatlary bolýamyşdyk. Hamana, tagryben on hanabada bir giň haýýatda bolýamyşdykda. Medine-i Münewwerede has şeýlemişdik. Şaýet 20-30 hanabada bir haýýatda bolýan bolsunlar. Şu haýýada aýak basypdyr mübärek Hak Resulullah aleýhissalam. Essalamu aleýkum we rahmetullah diýipdir. Oňam bireme wagt geçenden soňra şu Sa'd ibn Ubadaň haýýady-ha. Eý jemaat, Pygamberimiz aleýhissalam gol göterip, Sümme rafa'a ýedeýhi we kale sallallahu aleýhi we sellem, Allahümme je'al salawatika we rahmeteke ala ali Sa'd ibn Ubada. Gol göterip şoň haýýadynda doga edipdir, Hudaýa şu Sa'd ibn Ubadaň özüne we içerisine rahmatyňy ýagdyr diýipdir. Hudaýa şu Sa'd ibn Ubadaň özüne we içerisine rahmatyňy ýagdyr diýipdir. Hak Resulullah haýyr doga edipdir-de. Näme diýip? Gaýraty barmyşdyk. Gaýraty barmyşdyk. Ýene aýdaýyn, gaýraty barmyşdyk. Gaýratyna gurban bolaýly Sa'd ibn Ubadaň. Hudaý jenneti Firdöws bersin bendäge. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň diýesi ýitende diýäni süýşürip getiren adammyşda. Eger reft u asar heýreş nemand, neşaýet pese mergeş elhemd khand. Hezret Sa'di näme diýýär? Bir adam bardyr, hiç ýagşylyk etmän dünýeden geçýändir. Yzyndan Alham kulhuwallah okaýasyň gelýän däldir ha diýipdir. Eger reft u asar heýreş nemand, neşaýet pese mergeş elhemd khand. Pygamberimiz ol adama doga edipdir. Şunuň özi-de diri wagtynda haýýadyna baryp doga edipdir. Emma adam hiç ýagşylyk etmese, hiç kime has-da şu zamanda dünýäň başagaýlygy, aý öý owadanlajak, aý muny owadanlajak, aý taýyn bejereýin, aý owadanlaýan bolsaň-da owadanla, gapdalyndan çyn mätäçde gözläp git. Çyn mätäç adamlary gözläp git. Çyn mätäçleri gözläňde ony kän görme, ony az gör. Ýo, men özüm gözleýän ahym diýip, azajyk çykarýan zadyň ony kän görme. Ony az gör görýäniňi. Müň ýerde bereket taparsyň, müň ýerde ezzet taparsyň, kyýamatda ýanak adamlaň ýanynda, belki Hak Resulullahyň ýanynda bolar ol adam. Çyn sahawatly, çyn mätäç garyp gözleýän adam, fakyr gözleýän adam. Şu zamanda-da çyn şojerek mert adamlara jamäň nyýazy bar. Gaýratly adamlara jamäň nyýazy bar. O-da beterdi ötýäni ýaş oglan, jowan oglanlara hemmämiz gowy bilýändiris. Ösüp barýan oglan, Alladan yrsgal dile, mal dile, işiň yzynda gez, puluň yzynda gez, malyň artdyryş, artdyryp barýaň niýetiň, päliň, bernamaň Hudaýa mätäç gözlemek bolsun diý. Hudaýa mätäç gözläýin men diý. Hudaýa mätäç men gözläýin diý. Hudaýa, gadym türkmen nag bir adamyň öýüne barsa, doga etýända, näme doga etýä? Ajy doýurýan moladyň, ýalaňajy donaýan moladyň diýýär. Türkmen aýtýa, Resulullaň dogasy diýsene. Bir adamyň öýüne baryp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gaza iýipdir, nahar iýipdir-de, Aftara indekumus saimun, siziň ýanyňyzda araza tutan adamlar agzaçar etsin öýüňde diýipdir. Araza tutýan adamla seň öýüňde agzaçar iýsin diýip haýyr-doga etýänmişda. Aftara indekumus saimun. Araza tutan adamla hor, ejiz, garyp, aç adamla seň öýüňden garyn doýuryp gitsin diýip haýyr-doga etýänmişdikde. Ferişde girip çykýan öý bolýa-da, Hudaýyň nury-rahmaty dökülýän öý bolýa. Ine bir-de Hazreti Sa'd ibn Ubadaň gaýratynyň bir gysgaja dersi boldy. Hudaý hemmämizi, belki hemme musulmanlaň gursagyny gaýratdan doly etsin. Hudaý ýaşaýşymyza bereket bersin. Hudaý ýüregimizi giň etsin. Kanahat bersin. Emniýet, amanlyk ýöräp dursun inşallah. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuna-da bagş edeýliň. Hususan Bütin türkmene mähbub alym ýaşuly teberrik tahsyrymyz Aman Şahun Tahsyrjan bir niçe mollala hatymy Kurany Kerimleri-de bar. Inşallah oturanlaň umytwarlary hemme musulmanlara hususan Aman Şahun Tahsyrjana işde doga ederis okaberiň Auzubillahi mineşşeýtanirrajim.